Bäşlenji jelese Mulhitleň kitabynyň nagdynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mulhitleň kitabynyň nagdyndan bäşlenji jelesämiz Jenaby doktor Sahaý Mawhum ki bir adyna doktor goýupdyrlar, emma doktor hakyky diýipdir, kimligi belli däl. Öz zanny gümänine görä Kuranyň hakynda bir süý şubahaty bar diýipdir. Öten agşamky jelesämiziň gürrüňiniň yzy. We namaz güzarlaryň biri bir meseläni sorady, onda aýdasym gelýär. Ki şol Edaleti islami, hukumeti islamida kafirler bilen musulmanlaryň hakynda barabar-barabar hiç bir zulum etmeýänligi belli boldy. We belki kafirler musulmanlaryň şu memleketi islamysynda gelipdirler, ýani o bir, o bir memleketi ki gelipdir, şony çozup alypdyrlar. Şolaň edalatyny görüp kafirler musulman bolýarlarmyşdyklar. Hakyky musulmançylygyň ösmekligi gylyç bilen däl. Hatda şu günki günde şeýle. Şu günki günde kafirler nagadar musulman bolýarlar. Şu günki günde şol ahlak-y islamydan, reftar-y islamydan, kirdar-y islamydan hakyky musulmanlary görüp şola baraky musulman bolýarlar. We şol arada öten agşamky geçen gürrüňde näme boldy? Jizýe diýip bir zat alynýar diýdik. Kafirlerden jizýe diýip bir zat alynýar, bir azajyk bir zat. Bir milliondan tagryban şaýat bir on müň tümen bir zat, şeýle bir azajyk zat. Jizýe näme üçin alynýarlar? Jizýäni almaklyk maksat şolaň hefazaty, ýagny we-de Musulmanlar gelipdirler, Irana dogulypdyrlar. Döwleti Iranyň hökümetini Sasanylaň, Perwizileriň hökümetini döwüpdirler. Osam ondan soňra hökümet islamy bergarar bolýar şu Iranda. Tamam ynsanlary azat goýýarlar din intihap etmeklikde. Kafirler şu ýurtda zertoşçylar, ýahudi bolsun, mesihi bolsun, her kim öz dini aýynyna görä rahat ýaşap başarýarlar. Ýöne ştada ummet yslam çünki şolaň hefazatyny, merzleri, zatlary, külen emniýetini bergarar etmeklik şolaň boýnuna bolýar, boýnuna düşýär şo taýdan bir entejik zat şolardan alypdyrlar. O-da kimden? Baranda adamlardan alypdyrlar. Umumy suratynda alan zatlary ýok. Ýani garyplary iki şarda kafir-de bolsa memleket yslamyň içinde garyp bolup gezip ýärlere şolara jezýe urulmapdyr. We barynda adamlaryň-da öz baryna görä urlupdyr. Her kimiň öz mugyýetine görä. Bir zat iki şolara hiç agram bermändir. We Simaý Faruk Azam radiyallahu anh kitaby bar. Molla Abdullah Ahmediýan rahmetullahi aleyh ulama Kürdistandan ýazypdyr. Şonda bir wagany getirýär. Ki bir memleketi musulmanlar baryp hemle edip alýarlar. We eýni ýaňky hökümeti islamyň gawaninleri ýaly şonda jezýe urulýar-ow, hulasa, şolaryň eliniň aşagynda ýaşap gezip ýörler. Otam şo leşgeri ki şo Şamda müşrik ferezen, Hazreti Ömer radyýallahu anh maslahat bilýär, şo leşgeri Iranyň leşgeriniň kömegine garşy ibermeden çürim. We musulmanlar şo taýda hökümeti islamy bergarar edildi we olaryň da hefazatynyň mebnasyna görä jezýe-de kabul edildi olar. Şonda bakdy ki şo leşgeri islam şo taýdan Şam ýurduny äpberip gaýtmaly bolýar we şol kafyrlaň hefazatyny boýun alypdyrlar-da musulmanlar, Jezýaň gybalynda. Indi gaýtjak bolup durlar, şonda Ebu Ubeýde bin Jerrah radyýallahu anhu galyban elam etýär şo kafyrlaň hemmesine, memleket yslamda ýaşap ýören kafyrlara aýtýar şeýle şeýle, biz munda bolsa-da entejik bilen jeza alýardyk, siziň hefazatyňyz biziň boýnumyzdady, şu gün ummaty yslamyň leşgeri Gara bolupdy, başga bir gidip leşgere kömek etmeden çürim, siz mundan beýläk jezýaňyz özüňiziňki, hefazatyňyz-da özüňiziňki diýip çykyp gaýtýarlar. We şu edalaty görüp şolar musulman bolupdyrlar. Pes jezýe hakykatynda fakat şul bir hefazatyndan çürim şolaň özleri kabul edip-de barahym suratynda boýlan zatlar bolup düşýär yslamyň mebnasyna görä. Indi baraýly doktor Sahaý Mowhumyň aýtýan öz gürrüňleriniň yzyna. Gürrüň şunsuna boldy öten agşam ki eger hedef ez gyýamet icraýy edalet etse kiplede kyýamatdan hop maksat näme icraýy edalet ki men her gije dollar öwürläp durmaýyn her kim hakyny ýetmedik bolsa hakyny bermeli her kim zulum edipde. Bu dünýede gawy surata mujazat bolmadyk bolsa, o taýda mujazat bolmaly. Zalymyň zulmundan, mazlumyň-da hakyndan her haýsyna näme ediljek şu taýda defa ediljek, onda aleýhine näme etjek şu taýda jerimeler guruljak, garamatlar guruljak, kynçylyklar düşjek. Onam şu taýda şu doktor Sahaý Mowhum näme diýýär? Eger diýýär, kyýamat edalat ejra etmek üçin bolýan bolsa, edalat şuny tagaza etýär, Hemegan betory ýeksan murda gyzabat karar girer. Hemme adamla betory ýeksan gyzabat bolmaly. Ýa näme diýjek bolýar? Her bir din, aýyn, kişde ynsan bolsun, ýahudy bolsun, mesihi bolsun, zertuşti bolsun, budaýy bolsun, butperest bolsun, gawperest bolsun, sitareperest bolsun, hudaperest bolsun, her bir zat bolsun, aga her kim näme gawulyk etse, baýat şolara sogap berilmeli. O näme diýip? Emma diýýär, şe esli yslam kabul etmeýär. O näme diýip? Çünki yslam diýip aýtýar, inned-dine indallahil islam. Yslam fakat yslamy kabul etýär, Kuran fakat yslamy kabul etýär. Ol Allah ýeke şu Kurany iberdim diýip aýtýar. O da fakat Kuran yslamy kabul etýär. Wa men ýebtagi gaýra zalika dina, yslamdan başga bir din bir adam gelip-de gawy iş etse, fele ýukbele min hergiz oň diýanaty kabul boljak ýa, ýagşy eden işi-de kabul boljak ýa. In asl baraý man insan ha insan ha bedihi isleýär. Ýani diýär, her kim her form gawulyk etse, şoňa baý padaş berilmeli. We anda lazymy edalet edane edalet meýdany. Şu bir edalatyň lazymaty, aga sen her bir kişde bol, ýagşylyk etseň baý şoň padaşyny berilmeli. Emma Kuran in asla kabul nedaret. Kuran şu asly kabul etmeýär. Göteren şam bir hessesiniň gürrüň boldy. Ki yslam gelip dünýede kafirleň hakynda hiç bir zulmy eden zady ýok. Indi göreýli ahyradyň hakynda. Ahyradyň hakynda näme diýip yslam gelipdir? Fakat yslamy kabul edipdir. Sogap bolmaly bolsa, jennet bolmaly bolsa, padaş bolmaly bolsa, fakat yslam gelipdir, yslamy kabul edipdir. Allah Teala dini yslamy kabul edipdir. We başga dinlerde her kim her näme ýagşylyk etse, şolary o dünýede kabul edilmeýär. Näme diýip? Ştada bir şoň näme diýip bar ki, eger bir adam şuny düşünse, näme diýýär? Hakykat edalatçy diýýär. Hakykat edalatçy diýýär. Men şoňa mysal urup bereýin. Emma çünki doktor Sahaý Mowhum şu hakykaty düşünmänsoň, ýa düşünse-de-de sada musulmanlary galat fikri ýoklamyndan çürim, şu hakykaty näme batala geçipdir. Hakykat näme boldy? Iki däne mysal guraýyn, näçe däne mysal gursam şaý guraryn. Iki dänesini ýa şaý ýazyp goýdum. Sen hesap et. Bir adamyň bir oglany bar. Ýetsekiz däne oglany bar. Oşa ýetsekiz dänesinde bir däne oglany bar. Ki beter bet dädesini diýenini edenak. Aýdanyny edenak. Aýdanyny etmän dursun, dädesiniň aýdanyny ters etýär. Otam oňa bir tarap aýtýar, iki tarap aýtýar, üç tarap aýtýar, gulak asanak. Diýenini etmä dursun, ters etýär. Osam gök çybyk bilen bir emmany dartyp-da görýär. Ýene diýenini ederak. Öýüň daşyndan bir dogman geçen it kowlap-da görýär. Ýene diýenini ederak. Gaýtam beýle-şeýle dädesini ýamanlap, dädesiniň tersine, hanybadaň tersine küllen biýagşylyk döredip gezdi. We belki näme etýär? Dädesine ýamanlyk etýär, halka ýagşylyk etýär. Onuň munuň işinde, onuň munuň hyzmatynda dädesini ýamanlap gezipýär, halka hyzmat etýär. Sen özüň aýt, bolmanda däde, aýa şu ogluň hyzmatyny kabul edilermi, edilmermi? Kabul edersiň sen şuny. Kesen ogluň bolsun, Seň tersiňe gezipýä we seň duşmanlaň hytmatyny edip gezipýä. Her ýerde seni ýamanlap gezipýä, onuň munuň gapysynda bar ahym näme edip gezip, hytmat edip gezipýä. Aýa däde bolar şu ogluň hytmatyny kabul edermi? Hergiz şuny kabul etmer. Eý suratynda. Ki wagty bir adam Hudaýy kabul edenak, kyýamaty kabul edenak, jennet jähennemi kabul edenak, tamamy ýagşylykly ki etýär, wagty biz bir nowi mahluk bolup, däde bolup bir oglumyz Hudaý saklasyn şeýle bolanda şoň hiç bir gawulygy gözüňe gelmeýşi ýalak, Allah tebarek we taalanyň ýagşylygy, muhabbeti biz ki bir däde bolup ogla biz näme etýäris, biz bersek Hudaýyň berenini berýäris. Ol nagadar mähriban zat ki hemme zadyny beripdi, o gelipdi şyň gabalynda Duşmançylyk etmeli Hudaý Tagalaň mukabylynda, Hudaý Tagala şoňa sogap bermeli. Belki şoňa sogap bermesildigi we şoň hakynda şu suratynda hemme zatdan şoň mährum bolmaklygy akly ynsany näme diýer? Eýni edalatçy diýer. Bir şey diýsem şu wagt. Ýa hesap et şu bir däne aýal bolsa. Hiç bir musulmana beýle bir nesip bolmasyn. Aýal bar biriniň aýaly bolupdyr. Şoň Allaň adyny halal bolupdyr. Ýa her bir suratda kafir bolsun aslan tarap öz merasimine görä halal etdirler şony. Indi şu aýal şu adamsyna işi ýok. Adamsynyň hyzmatyny edenak. Belki onuň munuň hyzmatyny edip gezip ýa. Onuň munuň marahyny düşenine gezip ýa bilan nisbet. Belki adamsyna ters kesip ýa, adamsyna hyýanat etýä, ýüzüne-de, yzyna-da. Onam ştada şy adamyň zenanaň ady zenanalygyndan ýa oňa muňa ýagşylyk etýänligi aýa şy adamsynyň gözüne gelermi? Hergiz adamsynyň gözüne gelmez. Indi bu bir sada mysal ýöne bir sada mysal. Gürrüň bar ahy mundan beter göňde ýatyr we-de bula bir ýaňky bir ogluň gürrüňi bir zenanaň gürrüňi. Ki ogul bolup dädä ýamanlyk edip ýa halka ýagşylyk edip ýa Däde şol oglanyň hiç bir ýagşylygyny kabul etmeýär. Çünki halka ýagşylyk etýär. Bu indi näme edip dur? Bu indi gelip dur, sen hesap et, o da Hudaýy inkar edip dur. Şu diýip etjek goýar, kaga sen Mesih bolsaň, Ýehudi bolsaň, Zertoşi bolsaň, her bir zat bolsaň, sen baýat näme? Hudaý saňa padaş bermeli. Sen öz hakyňda şuny kabul edeňok, ki sen ogluň ters bolsa sen şoňa hemme aslynda ersen mehrum etýär tarapy. Ki maňa ters gelip Indi bu kafirleň mulhidleň edýän işi näme? Fikir gelip Hudaýy inkar edigdi. Kyýamaty küllen inkar edigdi. Kurany küllen inkar edigdi. Belki inkar etmek fikir dursun bilýäňmi? Dogry şo Hudaýyň, pygambaryň, dininiň, diýanatynyň dogry tersine amal edip gezip ýa. Aleyhine amal edip gezip ýa. Ozam ştada Allah tebarek we taalaň şoňa padaş bermesizligi Öz wyždanyň aýagy bir kazy goýaňda dogruça edalat bolup düşýär musulman dogan. Emma bilaňky mundan-da güýçlüräk. Näme diýip? Hudaýy kabul etme dursun. Kyýamaty kabul etme dursun. Jennet jähennem kabul etme dursun. Bu ki küllen ters. Belki özleri özlerini Hudaýyň ýerine oturdygyly. Bu ýerde Hudaý bilen pygambaryň tersine hökümler sürýärler. Haram eden zadyny halal etýärler. Kabareler açylýar. Fisky-füjurlar edilýär. Nagadar fahşa munkaratlar edip gezipýärler. Bu-da fakat bir özi etse-de boljak ahyň kafirler. O-da däl. Seminarlar gurulýar. Talarlar gurulýar. Meşrubhanalar açylýar. Arakhanalar açylýar. Fesathanalar açylýar. Nagadar işleri, o-da fakat bir derhetde bir oba, bir jelesede däl. Resanahaý ijtimaýyň üstünde nagadar-ha Kuranyň, Yslamyň, şol Hudaýyň aleyhine işläp durlar. We fakat bir resane däl, müňlerçe fakat şu wagt Mesihiýetiň özi 200 däne şebeke fakat be zabany farsysy bar. 200 däne şebeke be zabany farsysy bar. We şu gadar şeýle zähmet çekip durlar Kuranyň aleyhine, Hudaýyň aleyhine, Yslamyň aleyhine. We fakat bir kitap däl, müňlerçe kitap ýazýarlar. We fakat bir bernama däl, bir film däl, müňlerçe film bejerýärler. Indi gelip şu zatlaryň gybalynda şu gadar Hudaýa ýamanlyk edip durlar. Hudaý Tagalaň gelip şularyň ertir kyýamat güni hiç bir zadyny kabul etmesizligi eýni edalatçy musulman dogan. Bulaňky mundan-da göňde. Näcire wada hesap et. Bir töňňe miman bolup gelip. Alem mehzeri Hudasyz. Şu külli älem jahan Hudaý Tagalaň bila teşbih öýüş. Şo mahluklar ýaşap gelip ýaşlady. Bir gelip seň öýüňe miman bolup gelipdir. Miman gelip gelip de seň öýüňe seňe ters bir işler etmäne dursa. Seň öýüňde ýaşap gelip ýördi. Ondan sonra öýüňde seň öz zenanaňa töhmet ursa. Ondan soňra mundan-da güýçlüräk. Töhmeti-de fakat öz ýanynda uranak, onuň munuň ýanynda-da aýtmana dursa. Mundan-da göňde, seň öýüňde ýaşap gezip ýör, zenanaňa töhmet urupdyr, ony munuň ýanynda aýtmaga dursun, şuň hakynda kitap ýazmana dursa. We kitapda fakat Kümüşbä paýlan ady ýok, ýa Türkmenistana paýlan ady ýok. Külli jahana paýlasa. Ştada sen şol adam hakynda näme gyzawat edersiň? Şoň etýän ýagşylyklary ki onuň munuň edipdir, seň gözüňe gelermi şo? Hudaý Taala mulkyny ýaşap gezip geldi. Allah Taalaga töhmet urup durlar. Hudaý Taalaň ogly bar diýerler. Hudaý Taalaň gyzy bar diýerler. Hudaý Taalaň şeriki bar diýerler. We şu gyzy bar, ogly bar, şeriki barlygy fakat bir özleri aýdyp, hatda hususy-da däl, kitaplar ýazylyp, seminarlar goýlup, jeleseler goýlup, muhtelef resanhaý jahanyň üstünden şuny tebliğ edip durlar, şu töhmetleri. Kuranda gelýär-de, Tekâdus-semâvâtu yetefeddarne min we tenşakkul ard we tehirrul jibalu haddâ. Tekâdus-semâvâtu yetefettarne min fewkihinne. Ýakyn ki asman öz depesinden ýarylsyn, we tenşakkul ard ýer ýarylsyn, we tehirrul jibalu haddâ. Dag gelip-de reýze-reýze dargap gitsin. Näme diýip narahat Allah Taala? En da'aw lirrahmani weleda. Ki Hudaýyň ogly bar diýip aýtýarlar. Allah-da şuja narahat şundan. Olam ştada gelip de sen şu gadar Hudaýyň mulkunda şu gadar töhmetleri, zatlary şerik gaýyl bolup töhmet urup oňa. Sen şu özüňe bir bassa gör sen şu özüňe. Sen şu bir nauzu billah gelip sen özüňe men seniň ýüzüňi gözläp aýtman ony utanýan. Bir adam gelip biriniň bar ahim aýalyna töhmet urdy. Ogly özünden nä diýip aýtdy. Muň hakynda kitap ýaz. Ony beýle şeýle et. Şol adam şyň başda iki eden ýagşylyklary gözüne görünermi? Heriz göze görünmer. Pes şulaň Hudaý Tagalaň hakynda edip duran ýamanlyklary, betkarylary, töhmetleri Ýani bar ahim aslyn bi hiç onman gabyly kabul däl şu wagt ýer çekip bar ahim bar ýogyn dargadamar ýöne Hudaý Tagalaň awwal şi rahmatym men diýipdir gazabymdan öe geçigili Alla ol Hudaý Tagala bir beren sözi bar öz ýanyndan bir özüniň bir ezm eden zady bar şoňa Hudaý Tagala durup bar ahim şulara zat diýenak ýogsam bar ahim gara ýer çekip bar ahim külüne şular dargatyp goýbermeli. Biz barahym biz özümiz nowy ynsan bolup, bize gelip bir şu form ýamanlyk etsin, Allah bilen kasam gören ýerinde öldürjek sen şony. Eger biziň hanybadamyň hakynda, aýalymyň hakynda, zenanyň hakynda fakat derhetde oba töhmet ursuldy bize. We şondan arahym ýaýratyldy. Biz hem şol adamy görse o da diri galar, gaýratly adam bolsa şeýle eder, hergiz etmez. Ýa men ölerin, ýa şol öler. Indi ýaşanyň peýdasy ýok. Bu-da Hudaý Tagala hakynda şygadar ýamanlyk edip durdy. Osam gelip-de bara hem şuny Hudaý Tagalaň kabul etmesizligi bara. Eýni edalatçy, bi hiç ondan boljak zat däl kabul etmeklik ýa. Düşündirip bildimmi ganyba? Ondan sonra ýene bir gürrüň aýtýar. Saniyen şerti dowam edalet ines ki beýne jürm we mujazat tenasüp vücud daşda başa. Lüzumy tenasüp beýne jürm we mujazat esli bedihist. Ýani wagty bir bir günähe ýetýär, şoňa görä şoňa padaş, jeza bermeli diýip aýtjak bolýar-da. Meselem, az çyragy girmez bir adam ubur etýär diýýär. Baýat mujazat sebuki daşda başat. Kesi ke qat'e nani ra bir bir bölek çörek ogurlaýar. Bir milliard ha mal, merdum mal marahim. Haket ýa ogurlaýar. Ondan soňra o biri gelipdi barahym bir pezeşk bar, beduni kast birini öldürýär, biri emden öldürýär. Hop şulaň diýýär, mujazatlar muhtelef bolmaly diýýär, muhtelef bolmaly ýa gürrüň ýok. Emma näme diýip aýtjak bolýar soňram? Şuny aýtjak bolýar ki, Hudaý Taala şu Hudaý Muhammed diýýär aleýhissalatu wessalam. Şeýle kepýär-de bular. Şu şu gadar nagly kofr kofr däl-de zulum etýär şu diýýär. O näme diýip? Ki adamlar şu dünýede 20 ýyl ýaşapdyr, 30 ýyl ýaşapdyr, 40 ýyl ýaşapdyr, 50 ýyl ýaşapdyr. O sen sen 40-50 ýyl şuňa sen azap berda. Näme diýip ebedi ýakmak şuny? Ştadan nokta durada. Wa men yasillaha wa rasulahu. Allah bilen pygamberi naferman kabul etmän şüden iýmeden imansyz giden adamlar näme? Halidine fiha abada. Hemişeki cehennemde ýanjak durdy. Näme diýip şuny şeýdipdir diýip Hudaý Taala. Hop 50 ýyl kofrda ýaşapdyr, 100 ýyl kofrda ýaşapdyr, 150 ýyl kofrda ýaşapdyr da. Hop. Hop, şuny näme diýip Allah Taala 100 ýyl, 150 ýyl ýakmany ebedül ebet ýakmaly diýip aýtýar. Şuňa Kuranyň özi jogap beripdir. Bu akyl hem şuny aýtýar musulmanlar. Allah Taala towfik berse, ertir akşam inşallah muň hakynda gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.